ýatyýan çağlar, akylan arkalarymyzy köpületlik, şatlyk, şuwkundan aşadar. Mehriban vatandaşlar, bizden her birimiz Fenagat Tölö Ykdysam goşunysynyň kömegi bilen inni oturan yerimizde etlenlik tölegleri. Edil şonuň ýaly hem türkmen halkyna ata-babalar boýy nesillerden nesillere geçip gelen bir näçe duýgularyň esasynda, ýagny insanperwerlik, mätäçlere gollaw bermek we agdyberlik duýgularyna esaslanyp, Gurbanoğly Berdimuhammedow adynaky howanlarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr tahawat galmasyna oturan yerimizden töleglerimizi geçirip biler. Bunun üçin hem bolsa eýem size eliterli bolan Fenagat Tölö Ykdysam goşunysyny telefonuňyza ýükläp almak ýeterlik bolar. Şeýle hem ol ykdysam goşunysynyň kömegi bilen siz oturan ýeriňizden CGMI, IPTV, Alem belet film hyzmatlaryna töle geçirip we mundan başga da ol gödөгçülük gullanyň jeremelerini aňsatlyk bilen töläp bilersiniz. Biz elbette öýden çykan wagtymyzda özümizde serenjan bermek. Edil şonuň ýaly hem zerur bolan zatlarymyzy almagy unutmaly. Olar bolsa açarlanma, ýa bolmasa el telefonlaryny we ýurdumyzyň Fenagat paýdarlar täsirçilik bankynyň şonuň ýaly karty bolup durýar. Mehribanlar, bu kartyň kömegi bilen biz islenlik ýerde aňsatlyk bilen galtaşyksyz töle geçirmäge ukyply bolarys. Tölö kabul edildi. Mehriban. Indi siz awtobus töleglerini diňe bir ýol kartlaryndan dälle, etemde islenlik bank kartlaryndan. Edir şonuň ýaly hem Fenagat paýdarlar täsirçilik bankynyň kartyndan hem töläp bilersiniz. Türkmenistanyň Fenagat paýdarlar täsirçilik banky. Siziň geljegiňiz biziň bilen.